Bizim yurdumuzda aslanlar oğlanlar beýgiräk bir zat aljak bolsa, crossoverni birinji bilen Highlander'a seredýärler. Highlander'a seredýärler, görýärler. Ondan soň Highlander'ın şumy izolasiýasyny halamasalar, ýol tutuculugyny halamasalar, opşan bir komfort halamasalar, şu maşyny saýlarlar olanlar. Tanşol maşyn bilen Lexus RX 350 2020. Assalamu alaykum. Oğlanlar gyzlar. Gowy ýagdaýlaryňyza janyňyz sagmy? Okap işläp ýörsiňiz saman. Hemme daşar ýurtda görýänler. Tapajok haýsy ýurtda bolsaňyz, size gylgyn salam Türkmenistandan. Türkmenistanyň içindäkilere size gadym merdan gylgyn salam. Oğlanlar gyzlar, bugun bizde abzorda Lexus RX'in 4-nji pokoleniýasy. Indi bizde iň populyarny crossoverlaryň biri diýsek ýalňyşmaýas. Ýa-ni wideoň başynda aýtdym-a? Highlander gowaryanlar, indi büyük maşyn isleýänler Highlander'a birinji bilen göz düşýär. Sebäbi näme? Her bir ikinji crossover bizde Highlander diýsek ýalňyşmaýar. Şeýlämi? Bizdäki ba crossoverlaryň 90% Highlander diýsek ýalňyşmaýar. Her bir adam şu Highlander alanyndan şu izolasiýasyny pes görýär. Ýol tutuculugyny pes görýär. Opşon komfortuny biraz pes görýär. Widnam, indi wida erwetel widi gowy. Widna hiç dawam ýok. Ýöne şol komfortçy biraz pesirek. Onun primerni şu bakadan Highlander bilen meňdeşirek bakasy ýakynrak bolar. Soň ussosy, zapçasy bizde kän, bolmeny amatly bolanrak maşyn gözleseler, Lexus RX alýarlar oğlanlar. Bilýäňiz da onu. Highlander bilen bu maşyna konkurent diýmek ýalňyş bolýar. Menem bir wideomda belki aýdan olsam aýdandyr, şol ýalňyş diýünden. Sebäbi näme? İkisi bir kompaniýa. İkisiniň düýü bir. Lexus Toyota kompaniýasynyňky. Häzir bu maşynyň konkurenti mysal üçin Genesis diýsek, ondan soň ýa-ni Hyundai'ň crossoverini, Kia'ň crossoverini aýtsak, onu ýalňyşmaýas. Highlander bilen bu näli? Garnaş dara düşünüňiz, ikisi kakby getirýän puly, opsiýon insanyna bir başly getirýän puly karoçe düşünüňiz. Şonuň bulara konkurent diýsek biraz ýalňyşrak bolýar. Şu maşyny Highlander'ın has bir komfortny görnüşi, has lüksü görnüş diýsek ýalňyşmaýar. Edil Camry bilen Lexus ýa-ni ana edil şoň ýalakdyr. Mysal üçin diýeli. Dut Camry. Ona iň populyarny maşyn ýurtda. Lüboy adam şoň minip gördü, lüboy adam şoň sürüp gördü. Şu wideony görýän oglanyň içinde gyzan içinde daşy şu maşyny minimum mördüler, sürüp mördüler. Indi Lexus 330-am köpüňiz bilýäňiz. Dut Camry bilen ýyly 2005-de çykarlan ikisem. Onuň paşty bir zatdyr şolar. Deňeşdirýäňiz, zapçasylar hem köp zat deňelýär. 300-lük bilen şol bir zat. 330 bilen hem köp zat deňelýär. Prosta Lexus Dut Camry. Daşy daşwydan bir daşyna sereseň meňdeýändir. Has bir gymmadyrak, has komfortny varianty. Aýtdym-a, Lexus'un döreşini. Toyota kompaniýasy indi başga kompaniýalar bilen konkurens etmek üçin öňe bir lüksüwi bir zat döretmeliler. Häzir Camry'ni lüksüwi edeniň peýdasy ýok. Sorajaklar olar. Näme üçin Lexus gerek? Camry'ni has komfortny, has gymma desem bolmakmy? Ýok. Camry has bir orta durmuşda ýaşaýan adamlar üçin maksimum köp satmaly. Amatly etmeli, şu izolasiýa çala pes bolsun, çala gatty bolsun, ýol tutuculugy çala pes bolsun, ogram esasat arzan bolmaly. Hemme kişi alyp biler ýaly. Maksimum köp satmaly, şeýle gowja gazanmaly. Lexus bolsa oň ýalak däl. Ýanky dünýä brendler bar, BMW, Mercedes. Şolar bilen konkurens etmek üçin. Hyundai'ň kam edil şoňa Genesis çykardy. Şol brendler bilen konkurens etmek üçin. Ana gymmadyrak varianty, has gowrak varianty diýip muny köderler. Motor korobkasy, granatlary Highlander bilen şol bir zatdyr. Hadagoý çaly ütgeýär. Gyzgaça maşynyň taryhy bilen tanıştyrjak. 1997-nji ýylda başda görkezilýär Chicago'da, ondan soň 98-nji ýylda satylyp başlanýar. Ýurdumyzda iň populyarny crossoverlaryň biri, iň köp sorulýan crossoverlaryň biri Lexus RX'in 300'lügi başda çıkan iň birinji pokoleniýasy.
Oňam restyling aslan kan sorala 2001-2002 gatkan adam soraya. O maşynyň öz minus plus wa ulanlar binamys bolup çykdy. Gaty binamys näme üçin aslan şo üçlük sorayalar. Opşan biziň ýurdumyzda üçlük motorum kan, üçlük motoruň zapçastam kan, üçlük motoruň granatlary opşan oňorwan bilýärler düşünüňiz. Şo zatlar kan ulansoň şo eriksi köp adam sorady. Hemen bakasy bolmayan amatly da 6.000-7.000 dollardan satylýardy bir wagt. Şu wagt has idealner $10.000 şoň. $10.000 häzir idealni RX 300'lük alyp bolýar. Olam öz döwýän ýer bolýandyr. Bilýänsiňiz ana kuzwada şo mesele boldy. O da näli? Estejawat boldy da ulanlar onuň kuzwa treshine berip başlaýar. Şo treshine berse şo maşyn bakasy polny düşýändir. Şoň üçin RX 300'lük aljak bolsaňyz hökman ünseriň kuzawşyga barladyň döwýän ýerler awat bolsun. Ýene bir täze prikol çykypdyr. 300'lük alýanlar size deýişli. 300'lük bolýanlar. Döwýän ýeri polny barladyň sebäbi näme? Bir gapdaljygyny oňorýarlar. Eşin şu gapdaljygyny döwükkä çalaja başlat diýip o gapdaly sen ünsvermersiň ýa şey diýip Allah satýandylar. Häzir koluň arada tasbih sokşak kollar şey diýip şondan ýadymda galy kakras bir videoda aýdaýyn diýip gördüm size ana RX-iň abzoruny aýtdym. RX 300'lükden soň 330 çykdy. 3.3 motor olup geldi bilýäňiz onu. Ondan soň şo maşynyň 3.5 çykdy şey diýip restyling boldy. Ondan soň şey ýene restyling boldy şey diýip ana 4-nji pokoleniýa geldik. Mundan soňky pokoleniýada bar. Oň abzoruny siz gördüňiz. 2024-ni 25 diýelim. Bize has gowy bolar ýaly. Has gowy düşünürse ýaly. 2025 RX 5-nji pokoleniýasyna degişlidir. Inni Lexus'da 3.5 motor ýok. 3.5 aýyrdylar. Na şu iň soňkuja 2020 çenli şuba 2022-niň aýagyna uja 23 olup gidýär, bolly uja 2.4 motordur. Soňky pokoleniýasynyň abzory YouTube kanalyna geçip görüň. 2.4 turbo motor gelýär. Ondan soň turbo gibridi var we 2.5 gibridi var olaňam. Bakasy şoňa görä ütgendir. Bu maşynymyzyň gibridi bar ekeni, ikilik motoram bar. Ýöne biziň ýurdumyzda men görmedim. Bizde aslan o 3.5 gorýarlar bilýäňiz da. Ýörüşler. Basaň diýerim. RX 3.5 bolmasa uja hiç kime gerek. Maşyny daş widna serdiň oglanlar. Nähil göwün ýerýärmi? Optikasy, ýaman faralar gymmatdyr ana. RX-iň minusy. Diň RX däl, Luboy Lexus'un farasy gymmatdyr. Ortalama $1000'dan başlaýar mordasy. Hytaý primerna $500-600 Hytaý. Morda $1000'dan başlaýar. Beýdiňim näme? $2000 çen baryp bilýän. Tapmasaň baka gymmatlak gidýär. Nike çyra, mana Nike geldi. Öň owadan ablitsovkasy $350 eken şoň arada. Oglanyň birininkini döwüpdirler. Diň ablitsovkan $350. Bu maşynymyz biziň 3 göz fara, dalny bilijni bärden şuň açyk pat fara, ýani tumanka bar. Öňünden owadan derskaja wit çarşy bar. Indi şu ýerde kommentariýada ýazyň. Bizde häzir pastiýany dawa çykýar. Luboy bir populyar maşynyň täze pokoleniýasy çykýar bolan könen has gorýanlar çykýar arada bilýänsiňiz. RX-de edil şoň ýalak boldy. 3.5 gowy 2.4 gowy däl şu wagt 24, 25 heyt edip görünler. Ay gowy däl alman 2.4 RX ýören ok eýle beýle diýip. Görensiňiz videolary. Indi şu ýerde kommentariýada siz ýazyň. Biziň auditoriýamyz näme pikir edýär? 2024 RX isleýäňizmi ýa-da şuňal 2021 RX ýagny 4-nji pokoleniýasymy ýa-da 5-nji pokoleniýasy? Hökman kommentariýada. Camry çykda 25 Camry. Şonda da ýok 25 Camry gowy däl gibrid ol. Gibrid motor bolmaz, reska döwülýär, oňaryp bolanok zapçasy gymmat şey diýip ýazanlar bar. Onuň şoň üçin 2021-22 ýa-da 23 has gorýanlar bar da 3.5 motor bu gowy zat diýip. Ýa-da kommentariýada her ýerde şo dawa bolýar. Täze pokoleniýa çyksa Luboy bir maşynyň. Highlander'da da şoň ýalak gollar. 19 Highlander bar ýadyňyza düşýär. Ondan soň ýanky 20 Highlander çykdy bolyn. Näde ýok bu gowy däl bagaj plasmas ýydy bökkä vid gurwakka meňde. Başda şoň ýalak gollar. Siziň hem daş döwrüňizde palbom şo dawa bolardyr. Highlander. Men gat gowy ýadmaşýar. Şu 19 Highlander'dan 20 geçilende. Pol ütgötde. Ay bu gurwakka meňde. Başda geçen oktam şo. Amerikadan sargapdyk 2023-nji ýylda getirenemiz we 2-3 sanak. Şol wady aslan 19 Highlander wady. Näme üçin 19 Highlander gowy geçýärdi? Şol 300 bar. Ýaman kändirde 5-6 ay elimizde dursun. Iň soňda satyp. Edil bu wagt oňa zat ýokdur. Oja adam bar. Şol täze pokoleniýaň wineshni ýerine gözi öwrenişdi. Bu maşynyň renkini özüňiz gördüňiz. Ýeki tak renk diýsem ýalňyşmyýarsa gaty az bir renk.
gat az geliyor. Bizde näme aslan ak kasny ýaşka. Inni daş widini haladyňyzmy? Göwnüňiz ýarady, meseleden al gowjak. Ayakta bagaj açça. Her ýerde gaçmak problemi şunu. Puldy basan nälen. Ana şunlarak bagajy ulanlar. Oksijenler elektronny. Pol niyatja. Highlander'dan minusu. Highlander 7 adamlyk tikitja. Bu maşin 5 adamlyk tikitja. Ýöne bulan edil şunga longa madr ulanlar. Longnam nesip bolsa abzor eder. RX nähil go maşin, Lexus option nähil go maşin. Edil şonga go ýağmydan madyr. Ýöne bu Lexus'tan bu ýağın tapawdy amatly. Ýani amatly diýemde arzan bir biderek ýagdyr ötmän ulanlar. Öz ulanýan ýaglam. Erwe saat bolsa size maslahat bermeýän, erwe saat bolsa özmem ulanmaýan bilýäňiz. Amatly go ýag gözlänýär, green hill ýağmyz wadyr 10-40 çykdy, basym 5-30 çykýar. 20-50 var şu wagt, 15-40 we 10. Şu ýerde nomerler goýjak. 5 vilayatda ýerlerimiz bar. Jaň edin dilerlerden adresi alyň. Howanam özüňiz gördüňiz. Şeýle kakışdyryp saýdy, abzor etmeli. Ýöňem bir diýipdir, Allah jan öňkü söýgülümiň toýuny şuňal howa bolsun diýip. Bize tapagy ýok, ýagyş, gar, ömür hiç il mesele ýok bolanlar. Howa näkile bolsa-da gelýär siz üçin abzorda pastaýan şoň üçin like kommentariýalaryny goýmagyňyzy unutmaň. Crossover'ın asly maksady minimal bezdorojy we şäher üçin rowlanar. Şoň üçin bärden winodorojnyň häsiýetine garaşmaň. Öňkü sidenýalary bärdenem ýatyryp bolýar. Ana. Ýatyryp bolýan görkezden dol ýatyryp oturjak ony. Bagajymyz. Ayakta da yapýandyrlar bilemok, ayakta hokmanlar, knopka bar. Inni daş widine seret bolan bolsaňyz salona geçeliň. Camry'dan soň sidan sürüp crossover'a geçen o öňrenç bolar. Gatgiň o bu. Gapydan bir ullokan waratamyz ýaly bolupdyr. Gapyny açdyň gün 3 saat pamis sidenýe bar olanlar. Pamis sidenýe bar bärde hemme da regulýet bolýar. Ondan soň Mark Levinson audio sistema bärde aýdym açyp oturjak gal gowdalla bärde aýdym açsaň bilýäňiz. Ýön gat duraýja. JBL'dan hat duraýjandyr. Gataýjam, gataýdan ok JBL'dan. Onu biljek gal ýöne JBL'dan hat duraýja bu. Has bir näme lüksüwi zatlar gymmatda düşünüňiz şondan. Rul gyzarýa bärde knopkamyz bar. Bagaj açça we kamera. Elbetde 5 kamera ulanır maşyn. Hologrammy we panorama ulanır. Maksimal kompütatsiýa. Uje başga da maksimal kompütatsiýa real ütköçük. Aýryba atmady we degimdiňe şu gapy diýdi ulanır. Men win kod goýjak, geçip çykýarym, bagasyna elbetde aýtjak. Bu maşyn satlyk. Ýöne-de satlyk maşyn ip öwjek zatym ýok, bilýäňiz. Monitor ulanır bärde. Otlan şu rul düşýär, sidenýe uje düzülüşine görä gelýär-de. Monitor elbetde oňdan ulanır. Normal. Hiç pretensiýa ýok monitorna. Bu sagadan geçenki videoda aýtdym men size. Mercedes C-Class ýatladyň. Podograf sidenýe, ventiляция sidenýe bar. O da bärde, şunsun kan halamadym dogrusu. Bula şu skor geçilen rıçağı halamak bir hilek kämir oňdan etmendirler. Ýesde has oňdan. Onuň şu knopkalar masal üçin hemen gelýär-nä. Bir görnen ok. Bilýär, bilmeýänem gözläp tapmaly bolýar. Masal üçin parkovkada duran wagty şu podografi işletmek bir neudobny. Şu ýerde bolan bolsa, has gowalardymy kadýanlar. Elektron rushnik siz bilýäňiz. Öňkälek 40 gerek. Bärdine knopka çykdy, avtomat özi goýýandyr onam. Hiç il geçirmek gerek, avtomat özi goýýar. Bärde şuňalak sensor. Aýdym açyp bilýäňiz, ýap bilýäňiz. Näme deseňiz ese prinsipi mesele ýok. Bärde rejimler, sport rejim, eko rejim, обычный rejim, üstünde knopkany basaň bolar. Bulan awdasy bolýar we 2 wadasy bolýar. Bu maşyn 2 wada. 2 wada gowurýan amma awda gowurýan amma. Highlander'da aslanly awda gowurýarlar, RX-de bolsa 2 wada. Näme üçin bilemok bolanlar. Hiç kim bilen okşa soraň jogany. Tarpeda bärde koja tiklenýärlikdir ýüzüne. Gata däl ýumşak. Aýrbam atma. Bärde şuňa barda çok içi bir zamuju material bolýar, ana şol. Bärde barjaşymyz. Zaryat koymana yer bar, USB, Type-C sokmana yer ýok maşynda. Basaňyz elem, USB, bärde de USB. Bunun 2020 ayagda, 20 modeller şu. Bära mudobny ýerin goýup çykyspak koyunu sürmäni. Elbetde multi-rule olanlar,
cruise control ba. Cruise control'a men size barlaq görkezek diýdim. Şo barlaq görkezek diýip Allah berşimde. Rol öňe gidýär sazap bolýar. Berde knopkada naş kamerada bar. Rычаг. Intam rычаг dur şeýle. Toyota kompaniýasy şo zatlarken bu inserin maşinymyz 3,5 motor, 8 kor avtomat korotka ulanır. Citroen met bolýar seseňiz. Geçirdiňiz beýle ýa-da mundan gön geçiren lipstok ba, skor çalşmana. Bu näme? Çapşaňyzda skory özüňiz ruçnoy sazlamaňyz üçin. Lexus ýaly komfortdy Highlander'dan has gowy. Ýa şu setka näme üçin elektronlu dälmen şoňa hayran. Podstakannik şey diýip çık. Berde ojuk-bujuk salmana yer. Şula ütken o näçe wagtdan şu dizayn. Yeni gowdada etkisizenýerlerine podograf bardyr. Etkisizenýer gyzyr ýa. İza kontrolör üçin muna zaryat. Ne Type-C sokulýan bar eken aşaňda 2 sanyk. Bar eken o. Ýok diýip otursa. Bar eken. Sizenýasynyň dizayn gatgowy, koja tam gatgowy ulanır. Bulan koja gowçyk gara bilýän. Könelerine ýyrtylyp bad edýär-de. Onuň käbir ay kaçsa gow dälmi kaýdyp pikir edýär. Ýok. Bir ýylda terden 20 ýyl bolan maşynyň kojasy bir ýyrtylsa ora, ama 10 ýyla gitse şu koja значит gow boldy. Indi şu wagt näçe 2020 maşyna 20 aýa 21 diýär. Bolýar 20 diýär. 5 ýyl uja. 5 ýylda mide mendiremde kojasy. Yeni 5 ýyl arkaň gidermi kaýdan? Ýene bir zat ýurdumyz ysda. Onuň günüň aşagyna, gün pastýany gün çykyp durtamyzsa bilýäňiz. Daja gyşda da gün çykýar. Onuň gyzyp koja guraýa. Koja gurama häsiýeti. Bu original koja däl, zaminitel bu. Ol original bu hayvan soýup oň hamyna netden uja ýok. O gymmat Rolls-Royce'lar bardyr da, ýöne bularda ýok. Düşünüňiz, oňa original koja däl, ýöne zaminitel edilenler. Onuň seronu şuda guraýa wagtyň geçmegi bilen. Şu wagt bir çalynan zatlar çykypdyr, has ömrüni uzaw edýär diýip bilemek, barlaq göremek. Barlaq göremek. 4 tekerinde Michelin olanlar. Original Michelin aňardan özünde bilen gelen bu maşynyň diskasyna serediň. Onuň şu maşynyň komplektasiýasyna görä diskasy ütgendir. Düşünüňiz, ýadyňyzdan çykarmaň. Soň bilen F-Sport, amma bir açyk sportywnyrak varianty berde F-Sport diýip çykýandyr. Sizenýasyň dizayn çalajy ütkap bilýär. Pribor çaly ütkap bilýär. Onuň ýanky öňü çalajy ütgen bolmen sportywnyrak varianty bolýar-da. Düşünüňiz, F-Sport çaly ütgeýe ýöne F-Sportyň bakasy bulardan arzanrak bolýar. Birazçykam jostrak diýdiler. Şular ikisini dolap zona kan adam garaşdy. Sebäbi biz etmedik-de. F-Sport edipdik. Oňam ýyl 2017-de. Assalamu alaykum. Oňam ýyl 2017-de. Başdan atlamaz. Ýadyňyza düşýärmi? Bunu kan adam sordy. Arada dosa ulanyň maşyny satly goýup berdim men Radnoya. Şu ýerde goýaýyn. Me gyzykly bolsa Radnoy agy has gowurýan ulanlar bar. Indi bu ne bilen Radnoy renk ýöne ak däl, bu näme dik gitýär? Snejkadan biraz ýapyrak altyn söwdik gitýärmi şu. Şeyler aýdan altyn söwdik gitýändir. Berde biz 3,5 motor, benzin we abışyn atmosferini prostoy motor. Ortalama 300 at gücü bar. Nolun ýüdeçenem 7-7,5 sekund. Häzir biz barlaq görürs. Edil dolu 300 at güç ýokdur ulanlar berde. 290 ýa şoňal ortalama 300 ýaýdym. Öňünden degim ýokdugy bildirýär. Çala ýapaňda ýapylyp durýar. Şu öňünden degim ýok bolsa kapot ýanky zawodska bolýar. Uja ýapylşy başga bolýar. Indi sırp körkadaýyn ulanır sizde. 3,5 motor. Sport rejimde de goýarys. Galogramma size görnýär, mana şu ýerdedir galogramma. Onuň şulan galogramma gelmeýän, amma onuň şu galogramma ýeri bar, plasmas ýapyk durýar. Allahan her ýeriňizde ulanlar ýyl täze maşyna almak nesip etsin. Kim haýsy maşyna arzu edip ber, eriksin, haýsy bakkaleniýasyny tisap beren bolsaňyz hemen nesip etsin öz isleýän maşyna almak. Ýöne esas can saglyk ýadyňyzdan çykarmaň, sebäbi maşyn bolýar ol. Yürüyüşü gowu ha, ýöne yes ýalylar. Şu taki bir açıkladı ba. Yes, has gow görýärmin. Basýan wapşa alqatçada. Highlander ýaly yürüyüşi. Çalaja Highlander'dan gowy. Çalaja. Düşünüňiz, aňary başy däl, häzir tapawdan primärna 1,5-2 sekundda nollan ýüdeçen razgony. Şu ýerde bir ýalňyş anladymyz ha.
Yok yapmadık. Şu izolyatsiyasy Highlander'dan has gowy. Yumşaklygy. Çalaja gowy. Ýöne şu izolyatsiýa gowy bilir ya Highlander'dan gowlugy. Ýa-da da bir giden atlar, tormoz atýar. Şunu atla. Gelmeden de alıyor şunu. Hanna bağlak görayılmı? Ne olan 60 için razgon ne alak çıklarken. 1, 2, 3. Uzak sağ ol. Birinci skor çalışar, uzak 60 oğlanlar. Onun gözünü delim ne hilek sadece. Şulay yüdeçen 7 sekunddan çalsam çıkar. 6'da da arkaynam çıkya. Razvarodun görküdeyin. Terdin? Highlander'ınkidan haskı razvarodu. Paşa siyanan kâla o. Siyanan kâla hemmesinden o da. Yani siyanan kabul has yakin. Çarım ayın aşamdan sapık gidecek kolyar acını. Uca starat etsen 6 sekundda çıkyan eken yüze. Mesele yok. Sana aytıp verecek, ne çıkarmasın 6 sekundda. Näderse de daşynan bir ýöreşini görkedeýin. 2 wada bolan soň, goýjady da ýa. 4 wada kendi zamaz. Salony sesiniň nähili eşdilýänine bilýäňiz. Daşynan görerin, haşlap çyk görýär. Operatorun yüzünden bilýän gowy ýöräni maşynyň ara. 3,5 bolýar mesele ýok. Prostoy motor bolsa da gat gowy. Lexus'ta bolanlar serden. Zaýdan geçirýän bolýan, bakka goýjuklar aşağı düşýär. Barjol basaýma sen diýip, bolmasa 5 kamera sambala, ýa-da 5 kamera. Nähil bolýar. 360 gradusum diýerler de 360. Bahadır. İksan videt bolýar. Aşeýler. Ýöne Prada'nın kara şan scanner eden o ken Prada şanam scanner edýär. Şunaýdyr degreýin ýeňde-de degirip bolanokda. Şu wagt lüboy bir ýeri hlad etseňiz bar jurdat bolsa na ýolun seriniň diýýän ýeri. Görän görkezä. Muny degirmek üçin gowy starat etmeli olanlar. Farada oynayaq. Ha o fara ana aýtmak lazım. Faralarym oýnaýanlar olanlar. Jana. Göreş oýany. 3,5 motor gowurýan oğlanlara düşünýän. 2-4 gowy däl 3,5 has gowy diýäňi da düşünýän siz oğlanlar. Näme üçin? Daja batly bar ýakaňyzna şu maşyny edýän dady. Ýene ýa-da zyňyp sizi ýöreýär şonsa 3,5. Hemem gowy dady näme? Şu motor ýagy çaýan ýagdaýynda oňurup bilýärler. Duran ýagdaýynda da 1500 dolar, 1300 1000 dolar da 1500 aralygynda. Zyňyş oynasaň adam bar, gidip alyp takyp bilýäris. Göna motor ýa bol, hiç perzel kılsın. Ana motorlar badijak golyanna, şondan Lexus'lan Highlander bizde gowarýarlar. Tormoz tutuculugy hem gowy kysda şuňa. Ýaman ow tutja bu sistema gatgo bu işlerde. Ona hem aýdyp geçmeli. Sebäbi maşyny eger ýöremek tormoz tutmama. Köp adam üçin tormoz tutmak wajyp däl ýaly, hiç kim sorarar. Onuň üçin gowja kalotkalaňyz bolmaly. Kalotkalaňyz aýlanansa wagtyna çalşyň gowda da bärde görkezýärler kalotkaň diýini diýip. Bärde de ES'da koturan motor karopka oturýar da, onuň şoň üçin ES ýaly ýörep bilenok diýdim. Primärne 2 sekund ES'den 1,5 sekund haýrak çykýar ýüze çenli. Ýöne gördüňiz da, gowja starat etsen 6 sekundda ýüze çykaryp bolýar. Bu gowurman bularak da olanlar. Gowurun bir açyk olarak ES garaňda agramam köpürek, şondan şeýler. Bu maşyny geçen ýerinden ES geçip bilenok. Anonsa bu bir açyk beýigirek. Ýöne crossover bilen häzir maksimum bir bezdoroja giderin diýip pikir etmem. Sebäbi bu maşyn minimum bezdoroja üçin niýetlenendir. Çaly aşağı beýigirek ýöne bir
hile o gumu da köytön dağı mıň bilen gitsen aşağı deyip bilýär däre. Düşünüňiz. Ýaňam aýtdym ha, crossover başta niýetlenende minimum bezdoroje, ýoluň ýok geri, maksimum şäher üçin. Внедорожник ana maksimum bezdoroje üçin niýetlenär. Şeýler kersiniň göz klasy bar. Вообще bezdoroje gitmek isteseňiz bolanlar. Hatta Lexus GX var ve LX var. Beýjekler. Prada'ň bizde Lexus Prada diýerler. Toyota kompaniyada Prada var. Prada'ň bir maksimum motion zady, zararyny zady var. Lexus GX2 diýer. Edil Prada bilen deň ýöne has bir motion zady. Edil şoňa Land 300 var şu var ve LX var. Land Lexus diýerler şoňa. Has motion zady. Land ýanyna вообще hissap. Ýöne bakasam edil şoňa вообще gymmat. Maşyn haladyňyz oglanlar. Indiki videolarda size Lexus RX'in haýsy pakkaleniýasyny obzor edeýin. 3 ýyllyk etdik. 330 etdik. Şeýlem 3 ýyllyk 330 etdik. Ondan soň 2013 ýarym etmedik. Ýöne 2023 ýarym etdik. Indi biz 2013 ýarym etsek we 2015-16 3 ýarym etsek bu ýyl nesip bolsa obzorlar ýygy-ýygydan geler. Sebäbi maksadymyz bu ýyl 100 000 ýetmek. Oň üçin hem has köp video goýmaly, has köp shorts videolar paýlaşmaly. Karoç aktiwinje bolmaly 100 000 ýetmek üçin. Uza näçe 52 000 ýetdik-de, ýene 48 000 gerek. Agda bolun, agda bolman görýänler. Hokman 100 000 ýeteliň. Dostlarım bilen paýlaşyň, like koyun, kommentary ýazyň. Egerde video gowunuňyza ýaran bolsa, gowunuňa ýaramadyk bolsa da düzeltme zatlaryny oglanlar ýazyň kommentariýada, like koyman, dislike koýaýyn gowunuňyza ýaramasa we düzeltme zatlary hokman ýazyň. RX bakasyna degänmi? Hawa degän. Şu maşynyň şu at bakasy $33 000 diýär, win kod şu ýerde goýjak bakasyna degänmi? Degänmi kaýdýan? Win kod açyp çykyryň sebäbi maksimal komplektatsiýasy, panorama hemme zat bar. Vidam owadan renkam owadan, renkam bir ýeketek renk täzer. Ýokma ak gerek diýenler bar. Ak gerek bolsa ak alyň, sneş gerek bolsa sneş alyň. Olar kän. Ay bir renk az, ütköşk renk. İçinden bir Highland durjak diýseňiz, bana 33 000 näme üçin degädidim bu maşyn? Sebäbi maksimal komplektatsiýasy olanlar. Şondan galanam bazarlara seret göreň. Şu wagt biziň bazarymyzda primerna bahalar şuň 25-26dan başlaýar. Komplektatsiýasyna renkine göre, radno renk mi degimi, şoňa göre başlaýar. 40-a çenli bar ýanlar. 40-a ýakynlasaňyz uje has bir gowzat bolýar, maksimum paketa ýakynlatlar. Bazarda görürsüňiz 40 näçe $1000 RX. İkisi birdaş şulaň. Ýöne ol has gowy bir azaçyk türlenler, degim has ýeňil ol. Hemem radno ýakly, rejis salon, ana şoňalyk ütge. Brown salon wapşe gymmat şeýdip ýanky zatlaryna göre de baha ütgendir. Şeýler oglanlar, kim näkil maşyna alasy gelýär? Her biriňiz öz isleýän maşyna almak nesip etsin. Iňe sağ-sağlam janyňyz sag bolsun. Dawait.